Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bu sanyny Pakistanyň we Iranyň üstünden Türkiýe bekanun ýollan gelmäge mejbur bolýan türkmenleriň ykbalyny önükdirýäris. Hayrullah Murat Çalış ine Pakistanyň we Iranyň üstünden Türkiýe bekanun ýollan gaçak ýagdaýda gelýän türkmenler bar diýilýär. Hawa. Şular barada size nähili maglumatlar bar? Siziň özüňiz hem şolardan bir diýip eşitdik, dogrymy? Doğrudur. Ben özüm hem Pakistan üstünden İran'a geçip İran'dan hem Türkiye'ye gelenlerin birisi. Onda şol Pakistandaky türkmenler diýilýänler hem onda aslında Owganstandan Pakistana geçip Pakistandan hem Iranyň üstünden Türkiýe'ye gelýän türkmenler da şeýle Hayrullah. Öyle diýsek hem bolýar. Çünkü Pakistan'da yaşayan Türkmenlerin sany beter az. Uğrağı Owganistandan gelýärler. Owganistandan gelmene sebäp bolýan özüňizden bilýärsiňiz, howpsuzlyk. Özüm hem döwlet işinde işliyortum. Doğrusu tercümanlık ediyordum. Ve o işimden dolayı gidebilmedim açıkçası. Şu öz üyüme yaşayan Obama dönebilmedim. Onun için hem mecburen Afganistan'ı terk etmek durumunda kalıp maddi durumlarım kıyaşı bolmanın son kaçak yolda Pakistan'a geçip Pakistan'dan İran'a ve İran'ın sonra Türkiye'ye geldim. Hazırım İstanbul'da yaşıyorum 3 yıldır. Hayrullah, köp pul isleýärler, şolar ýaly adam getirýänler diýilýär. Iranyň üstünden Türkiýe'ye gelýänler. Dogrymy şol? Dogry bolsa näçe pul islenýär, näçe çykdaýjy edilýär? Ýa çykdaýjysy hem gelip bolýarmy? Yok, çykdaýjysız yok. Ýöne ilk başta şol gaçakçylyk etýän adamlar onça pul mukdaryny kan görkeden yok ýöne. Onun soň ýola düşen soň olar her hil bahanalar bilen alýarlar. Hatta mecbur etýärler. Mesela bir ýerde İranda, bir ýerde çöllerde, bir ýerde goýýar. Bundan irinizden ýagnan pul gelmese sizi alıp gitjek däl diýor. Şöyle mecbur üýdekiler bilen gepleştiriyorlar. Şöyle pul azapy alýarlar. Kerim? Benim de özüm İran'ın üstünden geldim de. Allah. Çok da bolsa gelmek problemi var. Diýseniz, onun haberyňiz bardyr özüňizden. $4,000, $5,000 kuluş diýerlerdi orada. Onu bolsa tapmak bilýäňiz, olam Owganistanda, Pakistanda köp hatyrynda. Hayrullah, bu Pakistanyň, Iranyň üstünden Türkiýe'ye gelýän türkmen köpmü? Beter köp. Kerim, senden başga Pakistandan gelip işläp ýören tanşyň barmy? Hatı köp. Pakistandan gelip işläp ýören köpde. İşläp ýörsana, işlemesen çörek ýok da işiniz ýaly. 12 saat işlemeli de. Hayrullah, bu köpülen ýaşlar gelýär diýilýär, dogrymy şol? Hawa, gowrak ýaşlar gelýär. Ýaşlar gelýär. Men özüm hem şo ýaşlaryň birisi dogrusu. Hayrullah, aňsat gelip bolýarmyň? Hiç kim iş satýanokmy ýolda Pakistanyň, Iranyň üstünden gaçak ýagdaýda Türkiýe'ye gelende? Elbette beter kıyınçılıklar var. Gowrak giýje ýörýmeli akşamlary. Piyada ýörelýär, ha? Gowrak wagtda piyada ýörülýär ýöne bu ulaglara da menilýär. Ýöne bir ulaga 10-15 kişini dor bilen tutýarlar. Onuň Türkiýede serkede nähili geçilýär? Türkiýede aynı şekilde. Türkiýedekiler giýje geldik. Ýöne kaýsy ýoldan gelenimizde doğrusu ben bilem ýok giýje bolansa. Indi Hayrullah, gaçak ýagdaýda gelip Türkiýede ýaşamak, Türkiýeň şertlerine öwrenşmek aňsat bolýarmy türkmenlere? Umuman öz ülkemiz ýany bolan ýok ýöne Türkiýe türkmen bolduğumuz için biraz şertlere başga milletlere göre değiştiriyor. Köp kömek etýärler türkmen bolduğumuz için olaryň dilinde gepläp bilýär. Hiç olmasa sadece türkmence gepmese hem düşýärler. Onun için bizlere biraz başga milletler bir ýerde ýeke türkmenlerde ýa ýeke Owganistandan gelip ýaşan ýoklar. Başga bir ýerlerden bizler ýany gaçak gelip ýaşaýarlar bar ýöne. O türkmenlere biraz başga milletlerden göre söhlet var. Allah işte diýeni mana polis wagyrasyn ama şu zaman tutsa da nerelisten falan diýse bara oğan türkmenlerinden diýsen işte diýeni ýok. Köp ýaxşy da gaty ýaxşy. Türkmenistana öyle özüňiz bilýäňiz. Wizadam ýok oğan türkmenler için. Hiç bir zat ýok da, geliş gidiş gatnaşyk zat ýok da aradan keselen. Indi türkmen halkyny özüňizden bilýäňiz, özüňizden bir türkmen döwlet var. Zararsız insanlar.
gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman dogonlar, siz Azatlyk Radiosunyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky sanyny Pakistanyň we Iranyň üstünden Türkiýe bekanun ýollan gelmäge mejbur bolýan türkmenleriň ykballaryny önükdirýär. Hayrullayny İstanbul'da şu gaçkak ýagdaýda Pakistandan, Awganistandan gelip ýaşap, işläp gören özüň ýaly ýaşlar umumyň nähili işler bilen meşgullanýarlar. İş tapmak, zat etmek, aňsatmy. İş şertleri, durmuş şertleri nähili? Durmuş şertlerinden aýtsam, men özüm Allaha şükür hiç bir kynçylyk ýaşam ýok bärde. Çünki özüm türkmen bolansaň, bu türk dilinden bilýorsam owaldanam. Onuň üçin hem hiç bir işe goşulmakda we bu Türkiýe milletiniň arasynda hiç bir kynçylyk yaşamadım doğrusa. Hazır hem şu bir dükanda işliyorum özüm. Men türkmen olduğum için o dükkanı bana onanlıp yeködüm işliyorum şöyle. Hafta sonları gelip işen. Bunları alıp gidiyorlar. Gerekli atları getiriyorlar. Şöyle türkmen olduğumuz için doğrusa inanıyorlar. Güveniyorlar. Kerim, İstanbul'a komlarda atlar kömek ediyor mi? Kömeklemek yok da özüm öz işini edip gördüm de verdim. Türkmenistan'a anne bağıram mı yok mu diyen yoktu. Türkmenistan'ın näme fikrini bana Türkiye yaxşı bolup durdu Türkmenler için. Ana şu Awganistan ve Pakistan Türkmenler için de. Ni şu Awganistan'daki, Pakistan'daki Türkmen ýaşlaryny şu İran'ın üstünden Türkiye'ye gaçak ýagdaýda gelip İstanbul'a ya Türkiye'nin beýleki şäherlerine işlemäge mejbur edýän sebäp diňe howpsuzlyk, uruş, söwüş ýagdaýymy ýa başga sebäpler hem barmy? Hayrullah. Awganistan ýüzünden aýtsak diňe howpsuzlyk diýip bileris. Çünkü Awganistanyň käbir ýerlerinde şu Taliban veya başga El-Kaide diýen ýaly ihtiýarynda bolan soň olar özlerini goşmak için mecbur etýär. Türkmen maşgalary mecbur edýärler. Mecbur etýärler. Olar hem şol ýaşlar ýa gaçmak mecburiýetinde galýarlar ýa-da olara goşulmak mecburiýetinde galýar. Bu iki seçimiň birisini etmek zorunda galýarlar. Onuň üçin hem gowrak ýaşlar gaçýarlar dogrusu. Hayrullah, inni söhbetleşigimizi jemlesek, şu wagt bizi dinleýän Awganistan'daki, Pakistan'daki Türkmen ýaşlaryna näme maslahat berýär? Elbette öçetde howpsuzlygam bolsa, gaçak ýolundan gelmesini istemýär. Çünki ýollarda ölüm ýetim beterken bolýar. Ýollara bolsa dağdan, dereden ýürümeli, olam giýje ýürümeli bolansa beter howpsuzly. Onuň üçin hem entek bäri gaçak Pakistan ýa Iran üstünden gelmäni düşünýänlere tövsiyem şulki, eğer bäri gaýtmany düşünýän bolsalar, bir näçe wagt öýerde işläp, gazan edip, ondan soň şol kanuny ýoldan uçak bilen gelmesini tövsiýe etýärim. Şol maslahat berýär. Hayrullah, ine siz şahirlik bilen meşgullanýaňyz diýip eşitdik. Bu şahirlik bilen ýaşlykdan meşgullanýaňyzmy ýa Türkiýe geliňizden soň meşgullanyp başladyňyzmy? Şahirligiňiz barada da bir dünýä türkmenlerine maglumat berseňiz, şeýlerde bir özüňize goýan şygyrylaryňyz, zadyňyz bar bolsa, dünýä türkmenlerine sowgat etseňiz, şeýdip söz jemläliň. Ben 14 ýaşymdan, ýaşlygymdan jaýyn şiir bilen gyzyklanyp başladım. İlk başlarda baktım ola Farabi Bamumyň diwany bolan soň, olaryň şiirini okyp täsirlenip şiir dünýäsine baş boşanma özümen bilmän galdım dogrusu. Ondan soň özüm hem şiir ýazmana başladım. 14 ýaşymdan bäri şiir ýazýan. Umumyň türkmen dilimizde ýazýan. Has köp temalarda ýazýaňyz şu. Söýgi, aýraçylyk, watandan aýrylmak. Umumyň aýtsak aýraçylyk barada gowragy. İnha tuttu yüregimden, gül diyarın yadı yene, beter gynap geregimden, aýralygyň dady yene. İň acysy ilim obam, mehrojagy canım yubam, udalaşman giden atam, bozdu yürek şady yene. Bir başymy dört ýanymdan, gamlar basýar her anymdan, enejan mehribanymdan, tuttum gözel ady yene. Uyam inim hüzir çağım, ağalarım arkadağım, daýda şan bulagym öwüstirdi bady ýene. Hayratin hem nazli nigar, ýady goýmaz zerre karar, tutaşdyrdy bi ihtiýar yüregimde ody ýene. Dostu ýarym, garyndaşym, gamly günde häserdaşym, bile okan klasdaşym, hatyryn söýdirdi ýene. Önemlidir etmek beýan, oldur maňa dilli dehan, diýdigim, diýjegim aman, hayrullah ustady ýene. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.